Salam, hormatly watandaşlar. Bugün 29 iyul. Amerikada yaşayan vatandaşımız Narjan Muzafferowanyň eden teklibi boýunça şu güni her ýyl Türkmenistanyna repressiýa edilen, tutulan, türmelerde ejir çektirilen we şol ýerlerde wepat bolan, atsız sorsuz ýiten watandaşlarymyzyň hatyrasyna, sonra şol iki tane diktatura 28 ýylyň dowamyna garşy duran we olar türmelerde çüýredilen ýa-da häzirçe ykbaly näberli bolan syýasy tutsaglaryň hatyrasyna, sonra ýurtdan mejburi hally gazanç etmek üçin ähli döwletlere pytrap giden Türkmenistanly raýatlaryň çet ýurtlarda, daş döwletlerde kesellen ýa başga da bir sebäplerden aradan çykmagy we öz watanyna jesetleriniň gowşurulmazlygy şu zatlaryň ählisi biziň halkymyz üçin gaty agyr bolan soň gaty şular ýaly bir ýürekde bitmejek ýyl we ýara galdyran soň şu güni halk bolup matam güni diýip yglan edýär we şonu kabul edýär. Şonuň üçin adamlar şu gün her ýylyň 29 iýuly Türkmenistanyna repressiýa edilenleriň döwlet we hökümet tarapyndan ýygarlanlaryň, syýasy tutsaglaryň we grajdan ilatyň çeken jebri jepaty şo matam güni hemde ýas güni yglan edýär. Şonuň üçin gaýrat edin şu gün her bir öýde, her bir ojakda her kim öz bilenden, başarandan şolary ýatlap geçdiler. Kim sadaka bersin, kim doga tövür etsin, kim Türkmenistanyň baýdagyna gara lente taksın, ya kim de şuna gara lente takyp köçelere çyksın, emma miting geçirýärler. Bir ýatlamaň dürli formasy bolup biler. Şonuň üçin siziň hemmäňizden haýyş şu gün biziň ýatlama hem matam günümiz. Şonuň bilen baglanyşykly şu gün 29 iýulda Amerika döwletine Washingtonna biziň watandaşlarymyzyň gurnamagyna gaty uly miting geçiriljek. Şol mitingde ediljek syýasy talaplar bar. Amerikan döwletine, parlamentine ediljek ýüzlenme bar. Bütün dünýä saklaýyş guramasyna ediljek talaplary bar. Şol sany Türkmenistanyň ilçihanasyna ediljek talaplary bar. Türkmenistanyň içindäki ýagdaý barada Türkiýe döwletiniň Amerikadaky ilçihanasyna ýüzlenme kabul ediljek. Bir topar gaty uly syýasy çäreler geçirilmeli şu Amerikada. Şu münasibetli şol mitingi gurnaýjylar ýanky Narjan Muzafferowa, Olya Çarewa, Zara Doganmaza bilen emma bir topar gatnaşýan ýaş aktivistleri ählisine bütün şol Amerika döwletine şu mitingi gurnanlary, şu gurnaýanlara ýardam edenleri, maddi material kömek edenleri, dürli formada şu işe gatnaşýarlary hemmejigine gaty ulukdan öz minnetdarlygyny bildirýän hem de şu gün onlara üstünlük arzu edýän. Goý siziň tutan işiňiz rowaç bolsun, ýol alsyn. Biziň otaýda ejir çekip oturan halkymyza onuň ýüregine teselli bolsun. Gelecekki ediljek syýasy adımlarymyzda demokratiýa tarap gidilýän ýolda bilen bir ulukan baskançak bolup hyzmat etsin. Hemmäňize şu gün uly üstünlük arzu edýän ýoluňyz ak, ýollaşyňyz hak bolsun.
Biz sizden ne şol mitingden geljek habarlara garaşyp otyr. Şonu hem halkymyza mümkin kadar sizden habar geldigiçe ýetirip berer. Indi birje kıysaca aýtyp geçjek zadym ýurdun içinde koronavirus doğrudan watandaşlar gaty uly mesverdi hemme ýerde özüni görkezip dur. Esasanam şol indi koronavirusda belli adamlar aradan çyksa giýzap bolanak ýeri boş durda ol adamlaryň. Kimi men gözüňe tutup aýdýan. Lukmalary. Biziň lukmalarymyz başardygyndan elinde bar bolan enjamlardan ullanyp şu gelen hastalara, kesellere hyzmat etmeliler. Şol girmejegen bolsa şol ýanky agyr keselliň palatasyna şonu mejbur edýär hökümet. Ine şonuň üçin ýok bolýarlaryň arasynda ady tutulýarlar. Esasan şol ýokary wezipedäki adamlar ýa-da egin ak halatly lukmalar bolupdyr. Beýleki sada adamlardan aradan çykany hökümet giýgap bilýär, aýtdyrman bilýär, olar gorkuzyp bilýär. Şonuň üçin köpçüliklerin ýok bolýan milletden bizde habar ýok. Ýöne şol sanyna ine iki ýaka gelip gowuşup durgunlyk ine ýurdun içinde şolar ýaly keseliň köpçüliklerin ýaýranlygy barady habarlar. Ine birinji gelen habar ana Türkmenistanyň Selhoz institutynyň mugullymy Ikramoğlu Jumaqulow Aşgabatda aradan çykypdyr. Onu öňüň aşam bolýar bir gün geçdaramyzdan onu Lewap welaýatynyň Farap etrabynyň Ostu obasyna jaýlapdyrlar. Kesel hem koronavirus. Ýene-de bir habar gelip ýetdi. Dün Mary welaýat Ablasnoy keselhananyň başlygy Nurmurat Rejepowyň aýaly Cemal Rejepowa olum COVID-19'dan şu gün dün aradan çykyp dün ýene jaýlanypdyr. Ene şu iki adamyň aradan çykmagy habary bilenem şu günkü gepleşigimizi tamamlamakçy esasy da şu aýtjak bolýan zadym watandaşlar iň uly tema Amerikada geçirilýän şol miting. Şol mitingiň netijesi siyasi taýdanam, beýleki tarapdanam gaty uly bolar diýen umyt bar, ynam bar. Umydam däl, ynam bar. Sebäp ol Amerikada bolup geçjek zatlar elbetde jogapsyz galdyrylmaz. Hökümetem jogap bermeli bor, beýlekilerim şoňa şärik bolýarlar. Şonuň üçin gelin hemmämiz şu günkü boljak wakalara syna edelim, olara üstünlük arzu edelim. Hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görüşelim adamlar. Sag oturun.